Türkmenistanyň dürli welaýatlarinden işin gözleginde ortada gidip Ukrainada uruş alyp barýan Rus goşunyna meýletin goşulýan türkmen raýatlarynyň sany artýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň maglumatlarynda aýdylýar. Habarçylarymyz ortada barıp Rus goşunyna çekilen birnäçe Türkmenistanly bilen gepleşdiler. Uruşa gitmegi taýlap alan oglanlar bilen soraşyp otursaň, olar öz ýaşaýyş durmuş şertleriniň agyrdygyny aýdýarlar diýip Azatlyň habarçysy 9 fevralda aýtdy. Onuň sözlerine görä uruşa giden türkmenleriň arasynda ortadan Ukrainada alyp barýan uruşy we onuň sebäpleri barada düýbünden bilmeýän adamlar köp bolup, olar muňa esasan gazanç mümkinçiligi hökmünde seredýärler. Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde gepleşen türkmenistanlylaryň birnäçesi Orsiýada diňe iş gözläp baranlygyny, Rus goşunyna goşulmak we uruşa gitmek niýetiniň başda bolmanlygyny aýtdylar. Habarçylarymyz bilen gürrüňdeş bolan türkmen raýaty öz durmuşy barada gürrüň berip, türme tutsaglygynda bolanlygyny, maşgalasy bilen aýrylşanlygyny aýtdy we öz ýurdunda hiç hili mümkinçilik görmän Orsiýada gidenligini mälim etdi. Men Türkmenistanda töhmet bilen türme tutsaglygynda oturup çykdym. Meniň türme batylanymdan soň hojulygymyň iklenji bolman aýalym meni terk etdi. Men türmede hem horluk çekdim. Öýe dolanyp gelsem, öýde hem maňa hiç kim garaşmaýar. Aýalym aýrylyşyp gitdi we ýekiji gyzymy alyp gitdi. Dip Türkmenistanly gürrüň berdi. Türkmenistandaky ykdysady kynçylyklardan gutulmak üçin Orsiýada baran orta ýaşly türkmen raýaty agyr keselli ejesini derman bilen öpçün etmek üçin ähli zada kaýyldygyny gürrüň berdi. Meniň ejem rak keseline uçrady. Her günki almaly derman diýerlerini alyp bilmän gün-günden gurap barýar. Men muny görüp ýüregim etmedi. Meniň boş duran mellegim bardy. Onu sattym we satan puluma zagran pasport düzedip Orsiýet döwletine 3 aýlyk wiza alyp işe geldim diýip Orsiýetde ýaşaýan Türkmenistanly gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä 3 aý gaty çalyt geçip ol şol döwürde gadanan puluna ejesine 2 ýedek derman satyn alar ýaly pul ugradyp ýetişipdir we wizasynyň gutarmagy ona başga çykalga gözlemäge itergi beripdir. Häzir meniň wiza wagtym tamamlandy. Men gaçka galdym. Näçe gazansamam Rus polisiýasy tutsa, barça gazanan pulumy şolara berip sypmaly boldum. Esasy zat ejem soňky günlerini derman bilen agyrlaryndan gutulup geçirse, meniň üçin uly arzuw şol. Onsoňam nesibe birden diýeri gelsem, onda Russiýanyň raýatlygyny alyp bilerin. 20.000 Amerikan dollaryny berjekdiklerini aýtdylar. Dip Türkmenistanly Orsiýetdäki harby bölümleriň birine baranlygyny, uruşa gitjekdigini aýdyp hasaba duranlygyny gürrüň berdi. Azatlyk radiosu bilen gürrüňdeş bolan Rus goşunyna meýletin hakyna tutulandygyny aýdan türkmenistanlylar esasy sebäbiniň wizasy gutaryp Orsiýetde bekanun galmagy bilen bagladygyny aýtdylar. Orsiýetde wizasy gutaran türkmen raýatlarynyň ençemesi öz ýurduna dolanmagy howlukmaýarlar. Olaryň sözlerine görä ýurtdaky işsizlik ýat ýurtdaky islendik agyr şertlere de razy bolmagy mejbur edýär. Men öýe ýagny Türkmenistana barasym gelen ok. Meni töhmet bilen we ýene birnäçe zady boynuma atyp adalatsyz ýagdaýda türme basdylar. Ejem kesel mellegimi sattym. Indi meniň barmagy ýerim ýok. Şol sebäpden uruşa gitmegi taýlap aldym diýip Türkmenistanly gürrüň berdi. Orsiýetde galmakçy bolup Rus goşunynyň düzümine goşulma üçin 100 tutanlygyny aýdan ýene bir Türkmenistanly Ukrainada ganly töweşler alyp barýan Orsiýetiň goşunyna hakyna tutulmak kararyna gelmegi barada şeýle gürrüň berdi. Türkmenistanda eden arzum hem hasyl bolmady. Belki bärde bolsun diýip pul üçin ursa gitmegi taýlap aldym we kontrakta gol goýdum. Sebäbi men bolonja zatlarymy satyp, awto ulogymy satyp, Russiýa döwletine iş gözlegine geldim. Men satan zatlarymy täzeden izine alyp bilmeýänim üçin hojulygym agyr günde galdy. Muny göz öňünde tutup, men öz janymy gurban etmäge de razy boldum. Häzir Orsiýetde galmak üçin mümkinçilik gözleýän türkmen raýatlarynyň ýene biri Azatlyň habarçysy bilen töhwetdeşlikde Türkmenistandaky bergileriniň oňa ýurduna dolanmaga mümkinçilik bermeýänligini gürrüň berdi. Bergiden çykmak üçin Orsiýet döwletine iş gözläp geldim. Meniň bergim kän elektronika dukanyna haritlar üçin bergim bar. KKMyň bankdan alan kredit pulu bar. Özüm bärik gaýdanymda prosent pul alyp gaýtdym. Uruşa kontrakt baglaşsam bergimden çykmaga pul berjekdiklerini eşitip, men hem uruşa gitmegi taýlap almaly boldum diýip Türkmenistanly aýtdy. Şol bir wagtda aldawa düşüp ýa-da batyş astynda Rus goşunyna düşýän türkmenistanlylar hem bar. Orsiýetdäki türkmenistanlylaryň sözlerine görä
vizasynyň möhleti gutaran, işini yitiren ýa-da polisiýanyň eline düşen türkmen raýatlary köp bolup, käbirleriniň rus dilini bilmeýänligi sebäpli olar aldawa we gorkuzmalara sezebar edilýär, hem uruşa uğradylýar. Türkmen raýatlaryny aldawa salýan ildeşleri hem duş gelýär. Häzir öz türkmen dilimizde gürläp, aldaw ýoly bilen uruşa uğradýan adamlar hem köpelýär. Anyk misallar hem bar. Käbir şahslaryň uruşa uğradan adamlarynyň sany onlarçadan geçdi. Dip Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde gepleşen Türkmenistanly Çeşme aýtdy. Onuň bellemegine görä uruşa gidýän adamlaryň käbiriniň Türkmenistandaky hosarlary habarsaz galýarlar. Puly berýärdi, birden gitti. Ençeme ay bäri ölümü dirimi belli däl diýen hojalyklar bar. Öldü diýen habar gelip, jesedini uly pul çykaryp alyp gaýdýanlar hem bar. Çağasynyň, kakasynyň, jigisiniň uruşa gidenini soň bilip galýan hojalyklar bar. Jesedini alyp getirip bilmän, hojalygynda patasyny berip ýas tutýan hojalyklar bar. Dip Çeşme aýtdy. Ukrainanyň hökümeti tarapyndan goldanýan "Хочу жить", ýagny ýaşamak isleýärine atly derňew taslamasy Türkmenistanyň adından 170 raýatynyň rus goşunynyň hataryna goşulyp, Ukrainanyň garşysyna söwüşýänligini geçen ýylyň maý aýynda habar beripdi. Olaryň arasynda öldürilen eskerleriň hem bardygy aýdyldy. Soňra proýektiň awgust aýynda çap eden habarynda adından 122 türkmen raýatynyň ortadan goşunyna hakyna tutulandygy aýdyldy. Taslama hakyky sanyň has ýokary bolmagynyň mümkindigini belleýär. 28 ýanwarda YouTube'da peýda bolan videoda Ukrain harbiýetleriniň rus goşunynyň pozisiýasyna dronly hüjüm edip, bir eskeri ýesir alynlygy görkezildi. Şol ýesir düşen adam özüni 1980-nji ýylda doglan türkmen raýaty Maksat Meriýadow diýip tanıştyrdy we Orsiýada gazanç üçin baryp 2025-nji ýylyň noýabrynda rus goşunyna goşulmak barada şertnama gol çekenligini videoda gurrun berdi. Ukrainanyň Daşary işler ministrligi ozal rus goşunyna çağrylan daşary ýurtlulary söwüşe gatnaşmazlygy we dören ilkinji mümkinçilikde ýesir düşmäge we munyň üçin döredilen ýaşamak isleýärin proýektine ýüz tutmagy çağırdy. Proýektiň awtorlary Türkmenistanyň uly newit we gaz ätýaşlyklaryna eýe bolmagyna garamazdan ýurtdaky pes aýlyk haklarynyň we ýokary işsizligiň yerli ilaty Orsiýada gazanç üçin gitmäge mejbur edýänligini belleýärler. Türkmenistanyň hökümeti raýatlarynyň Ukrainadaky uruşa gatnaşýanlygy barada media maglumatlaryna tesbir bermeýärler. Türkmen resmiýetleri hatda migrasiýa meselesini hem açyk agzamaýar. Aşgabatda sunut işärleriniň we sosial ulgamlarda köp sanly followeri, ýagny iýdarlaýjysy bolan blogerlaryň köpüsinden daşary ýurtlardaky türkmen aktivistlerine garşy maglumatlary paýlaşmak talap edilýär. Paýtagtyň güýç gullukları bu maglumatlary paýlaşmakdan ýüzegren raýatlary aktivistlerin pikirlerine goşulmakda, olaryň maglumatlaryny goldamakda aýyplaýarlar. Bu ýagdaýlar barada blogerlaryň we kanun goraýjy edaralarydaky çeşmelerimiziň bir näçesi Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysyna gurrun berdi. Häzir güç gulluklaryň işgärleri köp sany ýyzarlaýjysy bolan blogerlara we sunut işgärlerine aktivistleriň paýlaşan maglumatlaryny reddedip, ýurtda hemme zadyň gulaly gullukdygy barada video paýlaşmagy talap edýärler. Dip Çeşmemiz aýtdy. Çeşmelerimiz bu talabı sunut işärleriniň we blogerlaryň hemmesiniň dälde diňe käbirleriniň kabul edýändigini aýdýarlar. Sunut işärleriniň we blogerlaryň arasynda bu talabı berjaý etmegi reddedip, meni aradan aýryň, men öňem häzirem siýasy meselelerde gyrada durup syn etmegi saýladym diýenler hem bar. Çeşmelerimiziň we bu ýagdaýlar bilen ýüzbeýiz bolan sunut işärleriniň we blogerlaryň bir näçesiniň sözlerine görä, güýç gullukları talapdan ýüze urýänleri gorkuzmalara sezebar edip, olary para bermäge mejbur edýärler. Men daşary ýurtlardaky türkmen aktivistleriniň aýdanlaryna garşy çykyp biljek däl diýenimde, onda olar güýç gullukları maňa "Senem şol zatlary goldaýanmy?" diýilen basyşlary edip başladylar. Soňra olar maňa 2000 Amerikan dollaryny bermegi soradylar. Olardan gutulmak üçin soralan parany bermäge mejbur boldum. Dip Aşgabatly bir bloger anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistanyň häkimetlerinden bu ýagdaýlar boýunça resmi tesbir almak başartmady.
Türkmenistan ýyllar boyu özgü pikirlige bolan çydamsızlygy bilen tanalýar. Ýurdun içinde raýatlaryň söz azatlygy çäklendirilýän mahaly türkmen häkimetleriniň daşary ýurtlardaky Türkmenistanly aktivistleriň çykyşlaryna we özgü pikirlerine bolan çydamsızlygy hem artýar. Muňa soňky ýyllarda, hususan da 2023-nji ýyldan bäri Türkiýede we Russiýada ençeme Türkmenistanlynyň, şol sanda aktivistiň we blogeriň zor bilen ýitirmedilip, soň Türkmenistana alınıp barylmagy hem şaýatlyk edýär. Olaryň arasynda Farhat Meýmankuliýew, Mälikberde Allamuradow, Röşen Gylyjew, Döwran Imamow, Maksat Baýmuradow, Serdar Durduliýew we Merdan Muhammedow dagy bar. Olaryň bir näçesiniň ikbaly häzire çenli näwelli bolmanda galýar. Bu raýatlar Türkmenistandaky ykdysady kynçylyklar, giňeýran işsizlik we korrupsiýa ýaly meselelere ünsü çekip sosial ulgamlarda çykyş edipdiler. Synçylar soňky ýyllarda ýurtda bir tarapdan raýat işçiligi artsa-da beýleki tarapdan esasy azatlyklaryň häkimetler tarapyndan basgylanmagynyň hasta çuňlaşyp dowam edýändigini aýdyp gelýärler. Olar muny ýurt içinde we ýurt daşynda özgü pikirlige garşy repressiv basyşyň saklanyp galýandygy bilen düşündirýärler. Iranyň Daşary işler ministri öz ýurdunyň urany baýlaşdyrmak hukugyny talap etdi. Ýurdun bu garşylykly pozisiýasy birnäçe hepde dowam eden içerki dartgynlylygyň dowamında Birleşen Ştatlaryň deňiz güýçleriniň hüjümçy gämeleriniň Sewitleýin suwlarda ýüzýän wagtynda öňe sürildi. Abbas Arakçynyň sözleri Birleşen Ştatlaryň we Iranyň resmiýetleriniň Omanda Iranyň ýadro programmasynyň ykbaly barada geçiren gepleşiklerinden soň aýdyldy. Tehran öz programmalarynyň parahatçylyk häsiýetlidigini we elektrik energiýasyny öndürmäge gönükdirilendigini aýdýar. Washington we beýleki ýurtlar Tehranyň maksatlaryna şüphelenýärler we onuň atom ýaragyny döretmäge finansiýanlygyny aýdýarlar. Baýlaşdyrmagyň 0 derejesinde bolmagyny biz hiç haçan kabul edip bilmeris diýip Arakçynyň 8 fevralda aýdanlygy habar berildi. Şonuň üçin biz Iranyň içinde urany baýlaşdyrmagy kabul edýän we baýlaşdyrmagyň parahatçylyk maksatlaryna gönükdirilip dowam etdirilejekdigine bolan ynamy döredýän gepleşiklere üns bermelidir diýip Arakçy aýtdy. Iranyň urany baýlaşdyrmagy bolan islegi diňe tehnika ýa-da ykdysady däl, eýsem garaşsyzlyk we mertebe isleginden gelip çykýar diýip Arakçy belledi. We hiç kimiň Iran hakynda näme etmelidigini ýa-da näme etmeli däldigini aýtmagy haky ýok diýdi. Omanda bolan gepleşikler Birleşen Ştatlaryň ýakyn günde orada harby güýçleriniň artdyrylan döwründe geçirildi. Soňky hepdelerde Iranyň paýtagtynda we beýleki şäherlerinde deňi taýy bolmadyk köçe protestleri sebäpli dartgynlylyk hasta artdy. Häkimetler 1979-njy ýyldaky Islam rewolýusiýasyndan bäri iň uly demonstrasiýalary rehimsizlik bilen basyp ýatyrdylar we adam hukuklaryny goraýjy toporlar müňlerçe paraga diýlatyň öldürilenligini aýtdylar. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump protestçilerin cezalandyrylmagynyň mümkindigini aýdyp hüjüm etmek haýbatyny atdy we kömek ýolda diýdi. Ol Abraham Lincoln uçur gemesini we onuň bilen bile gelen gemelerin flotillasyny Sewite iýermegi tapşyrdy. Geçen ýylyň iýun aýynda Birleşen Ştatlar Israýlyň 10 günlük bombalaýyş kampaniýasynyň ahirinde Iranyň ýadro dehgahalaryna hüjüm etdi. 7 fevralda Iranyň prezidenti Masud Pezeshkian sosial mediada ýazan ýazgysynda Oman gepleşikleriniň öňe tarap ädim bolandygyny we Tehranyň halkara şertnamasy boýunça öz hukuklarynyň hormatlanylmagyny isleýänligini aýtdy. Trump hem bu gepleşiklere ýokary baha berip, Iran ulalaşyk baglaşmak isleýän ýaly görünýär diýdi. Halkara krisis toporunyň Iran taslamasynyň direktori Ali Weiss Oman gepleşikleriniň şowsuzlyga uçramanlygyny we iki tarapyň hem gepleşiklerden ýüz öwürmänligini belledi. Belki olar umumy pikirleriň ýeterlik bolanlygyny duýandyrlar ýa-da iki tarap hem gepleşikleri dowam etdirmek üçin özüne çekiji käbir ulalaşyklary stoluň üstüne goýandyrlar diýip ol Azatlyk radiosynyň farda gullugyny aýtdy. Omandaky gepleşiklerden soň Birleşen Ştatlaryň döwlet departamenti Iranyň newit eksportyna täze sanksiýa yglan etdi. Olar 15 gurama we 17 kölögöli flot gemisine garşy niýetlenýär. Şol wagtyň özünde Israýlyň premier ministri Benjamin Netanyahu 11 fevralda Washingtonda Trump bilen Iran boýunça gepleşikler barada maslahatlaşar. Netanyahu Trumpy we Birleşen Ştatlaryň öňkü prezidentlerini garşydaş Irana garşy berk pozisiýa elemäge ýygdyrly çagyryp gelýär. Netanyahu geçen aýda eger Tehran Iranyň hiç haçan görmedik güýji bilen hüjüm etse, Israýlyň jogap gaýtarjakdygyny aýtdy.
7 fevralda Omandaky gepleşiklere ýol başçylyk eden Aktamyň wekili Steve Witkow Birleşen Ştatlaryň merkezi serkerdeliginiň admiral Brett Cooper bilen bilelikde Abraham Lincoln gämetine bardy. Şu gün biz Birleşen Ştatlaryň Abraham Lincoln gämetindäki, onuň zarba berici toporundaky we 9-njy Howa gämetindäki batyr deňizçiler we deňiz piýadalary bilen duşuşdyk. Olar bizi howpsuz saklaýarlar hem Prezident Trumpyň güýç arkaly parahatçylyk baradaky habaryny goldaýarlar diýip Witkow sosial mediada ýazdy. Witkow'un bu saparyna gepleşiklerde möhüm rol oýnaýan Trumpyň gewsi Jared Kushner hem goşuldy.